in esasy men 30 yaşımda da şu meseleyi düşündürüyorum. Men hazır 30 yaşımda. Men 2 yıl 5 yıl yokluk mektebinde okudum. Türkmenistan boyunca men dekanım yani yolu bir tutgan dekan yoktu. Durmadan anlayış. Acayip malum acayip şahsiyet. Bot. Men şoň elinden geçtim. Men 2 yıl serke davaty serketde gulluk etdim. Men serkede goradym. Al ştabda da ýönetim maksatly bölümde biz nazw bolýar doğrusu. Ýönetim maksatly bölümde ýöne men işgär açyp 1-nji 6 aýyň dowamyny istem söýgünçlemi jemleteň bir bedre tartsaň we galan 29 ýylyň dowamynda istem söýgünçlemi ýygna bir bedre tartsaň şu bedre ýartada ýetenok ýöne işgäriň 6 aýyň dowamynda 1 ýylyň dowamyny istem bedrem kaby daşna uçýar çoğuya. Men diýjek bolýanym täze zat halk üçin garanky görünýär. Täze zat adamlar üçin garanky görýär. Maşenik söýgünsem gat görmän, men özüm söýgemek, men eta citata. Hemmesi getirilýän sözler. Maşenik, dalbaýok, näme, samtyk, ýybanuty, alawçy, şeýle prolad edýän onuň adamlar prolajyna girip bilmän soň biz efire çykyp efirden aýda ugraduk da. Efirde diýen efire girip pul gazanjak bolýanmy, näme halk alýan bla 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 gitti seňalar kän gördük. Bu pale diňe düýün girdik biz. Men düýün girdim. Final Ligi Çempionów görüňiz badyr, polibon finala görüňiz da. Ot ene şol 9-da başlady, 20 minut oturdum, 1,5 ming adama. Men online nomer paýlamasam, telekeçilere şol işiň badyny aýtmasam, halkyň hemmesini te girip betsen owa. Biz şu funksiýa ulanyp, hatça halk Hudaýa şükür halk efire düşünýär, TikTok'a düşünýär. Paýlap oturfolym, ene düýünki 20 minut dowamynda näme diýip ýatylar maňa? Men getirip oturmaýan ýöne maşenik da şoň manysy. Ene 20 minut dowamynda 1,5 ming oturan adam premier efirde diýilen zat. Ýöne ikinji tarapny seretmeli da maňa söýýärler, emosional padawiýet etjek bolýarlar. Eger täze bir etjek bolsaň size ederler, oňa taýin bolaýyn, ol söýünjüňiz adamdan ananmazlygy ýazat etmedi. O barada taýin boluň hiç şuky ýok o barada. Siz söýünjüňiz, kösünjüňiz opşyp Giyeceksin, ikayetsin işleyeceğiniz kurbanlık 3 gün devam etti. Biz 3 gün ömü işledik. Şey diye bayda aynı. 3 gün ömü işledik. Eğer de bir zat açacak bolsanız hiç il çekinmeyin. Açın yönü. İkinci tarafı var. Şu zatları başta görüp başlayanı da edip başlayanı da onun men diň öz tecrübem aýdan subjektiv optum bol. Özüňiz o da dedin görürsüňiz. Birinji bilen adamlara düşünüp başlayan ikeni. Men başta söýünýärdim, menem adamlar söýünýärdim. Näme şu maňa beýdi, özüm men şu ýok näme. Men kösünüp görgýärsin, sen üçin, sen näme şu beýdi ýaňdym. Ýöne wagt geçdikçe uje adamlaryň gürleşip düşünýän ekeniň ýagdaýyna. Näme üçin şey diýerler? Näme üçin şey diýipdirler? Näme üçin beýtdiler? Bizim öz tejribemizde de bol adamlar kän alandy öň, kän alandy. Olar maňa inanmany hakly däl. Daha biz men adam alak göremok, men kaby ahlagym, terbiyem oňa ruhsadan bermeýär. Komandamızam şoň ýaly. Biz gizäçen ýöne adamlar kän alandy. Her biriňiziň maşgalaňyzda şoň ýaly bolanlar. Men maşgalamda boldy. Men gidip oturmaýyn, men maşgalam ullukan öňkü gara adamlary, men kakamajem uly ýaşdylar. Erbede de barladylar. Her bir maşgalada bolýar şoň ýaly. Adamlar inanmany hakly däl. Adamlar inanmany hakly däl. Ýöne biziň borjumyz, men pikirimçe, cemiyetiň intellektual elitesi bolup gidýär. Biziň borjumyz şu halky şu gowy tarafa çekmek, şu zatlar ulanyp araçyl pul soraýan kadr we agentstwalar aýryp bolýanlar. 50% bermänsen işe girip bilýän. 50% bermän işe girip bilýän. Näme üçin gidip rezümeňi ýazyp parçan maňa bererler kadip garaşyp oturmalylar. Platformada online rezüme ýazyp sen işe tapyp bilýän, ýerleşip bilýän. Nomerler durjan edip bilýän. Tama karsda mysal üçin zawodlar olar bilen aglabat goýmaýan sähärisin. Her hil adam bar ýa. Her hil adam girýär tama kars, ol daska объявление. Indi şu zatlar biz düşündirmek üçin biziň gidet 8-9 aýymyz geçdi. Indi şu wagt durnuklaşdy, indi halkandan ýa. Öň 10 gedek maňa maşenik diýen bolsalar, statistika getirmeler. Öň her gedek 10 gedek maşenik diýen bolsalar, indi bir gedek diýerler. Demek halk biz halkyň müşteriýetine, aňyetine azyk progresin bolmagyny kömek etdik. Ve men maksatym egerde ideýaňyz bar bolsa, täzerek bir zat etjek bolsaňyz çekinmeň edin halkdan halk diýer, halk goýar, böwet bolar öňüňizde, näle ki, saklajak bolarlar, konkurentlaryňyz bolar. Men ondan her hil sferada, men 2015-de okuýardım, 22-de gullukdan gelip, şu işgär açylýança 2 ýylyň içinde men 15 ýerde çalışdym. Toýst diýjek bolýan täzada başlamagyny çekinmeň. 15 tane ýerde işledim men, birlikde 2 ýerde işläp gördüm, 3 ýerde. Maksat tejribe gadarmak. Iň esasat adamlar bilen gürleşmeni öwrenýäňiz. Adamlaryň gözünden siz gyzyklymy, nadmenmi, oja dogdognyň hereketini bilip bilýäňiz. No, belli bir teori bolsa.
şoň üçin hemme zat wagt bilen gelýär. Hiç il çekilmeň, esasda zähmet çekseňiz, maşinelik diýmekden gorkmasaňyz, hemme zat gülýal bolar. Gülýal bolar. Ne iş gerdip ýatsaňyz hemme görbilersiňiz biziň işimizi we taýda hiç il gidýän zat ýok. Bilen dostumuz ine merdan geçirýän, şoň üçin birinji gedek. Mene begen, ýani tedik sözüni dinleýärdim. Birinji Türkmenistana çylýana çykyş etmelýär nime üçin. Men bilgeçin hiç il taýýarlyksız geldim şu wagt. Hemme näme siz aýdýan bolsam improvizasiýa. Menki. Asıl lüboy videoda şeýle. We men size de sawarsyn aýdasym gelýär, şol olunjyga da sawarsyn aýdasym gelýär. Türkmenistan olar bilen gürleşipdir, näçe wagtyny sarp edip, berde belki de zat ýok. Ýöne şolar ýaly täze adam bolmak üçin erine gelen edipdir. We bizim özgedegimizde bizim özümüz gördük-de. Bizim kömek edetdim gerek. Size de sawarsyn aýdýan, gollaryňyz üçin, geleňiz üçin. Hiç düşünbediň ýöne sawal aýtdym saňa. Bolýa? Sawalym köp minnettar.